Türkmen sadanalarynyň bu ýyl 10-njy gezek geçirilýän festiwala ilkinji gezek gatnaşmagy aýratyn ähmiýetlidir. Festiwala Türkmenistan bilen bir hatarda Awstriýa, Fransiýa, Ispaniýa, Gollandiýa, Horwatiýa döwletlerinden hemde Hytaý Halk Respublikasynyň jemy 17 orkestr gatnaşdy. Ýurdumyzyň ýaşlar kamera orkestry Wena şäheriniň iň naýbaşy konsert zarlarynyň sahnalaryna daşary ýurt nusuk eserleri hemde türkmen dutary bilen bilelikde çykyş edip festiwala gatnaşyjylaryň we tomoşaçylaryň gyzgyn söýgüsine münasip bolmagy başardy. Şeýle hem festiwalaň dowamyna dünýäde iň uly Awraýly Wena konserwatoriýasyna bu festiwalaň dörejilik komitetiniň ýolbaşçysy, Britan dirijory, professor Toby Purser türkmen sadanalary bilen bilelikde ustatlyk sapagyny geçirdi. Festiwalaň çäklerini orkestrlaryň arasyna bäsleşik hem ören çekileşikli geçdi. Bäsleşikde joşguny ýerine ýetirilişi bilen üstünlükli çykyş eden türkmen sadanalary Emin Agdalyň ünsüni özüne çekmek başardylar. Emin Agdalyň düzümindäki tanymal dirijorlar safynyň wekilleri Türkmenistanyň ýaşlar kamera orkestriniň çykyşyna ören ýokary baha berdiler. Festiwalaň ýapalyş dabarasy Altyn zal ady bilen belli bolan dünýäniň iň meşhur konsert zallarynyň birine geçirildi. Bu ýerde hem tomoşaçylar türkmen sadanalaryny joşgunly garşylap, olaň çykyşlaryny gyzgyn el çarpyşmalary bilen kabul etdiler. Konsertiň ahyryna festiwalaň çäklerine geçirilen bäsleşiň netijeleri yglan edildi. Emin Agdalyň bir agzdan iň ýokary 40 bal ses bermek bilen türkmen sadanalary kamera orkestri ugry boýunça altyn bayraga münasip boldy. Bu festiwalaň dörejilik komitetiniň ýolbaşçysy Britan dirijory professor Toby Purser türkmen sadanalarynyň çykyşyna ýokary baha berip, bu orkestr bilen bilelikde konsertlary guramagy, mümkin bolan pursatda Türkmenistana gelmek isleýänligini hemde inniki ýylda geçiriljek bütün dünýä orkestr festiwalyna Türkmenistany sadanalary görmek isleýänligini nykdady. Bu Awraýly çäre gatnaşmagy döredilen ähli şertler üçin ýurdumyzyň ýaş sadanalary milli medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge giň ýollar açyp berýän gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.